Bir jawan oglan diýýär, bir ýerden geçip barýardym diýýär. Bir baý adamy gördüm diýýär. Kot şalwarly, behterin labas, köwüş, aňrybaş baýlygy bolup durşundan belli diýýär. Onsoň görüp diýip, ýoluň ugrunda du, diwaryň kenarynda şu diwara zol urup, Bir zady gözläp durdy. Oň geň galyp, bu näjir adam? Gapdalynda-da ahyryn sistem maşyn dur. Bu nädi gözläp duranka? Osam baryp salam berjek boldum, görsem gözünden düme-düme ýaş dökýär, ýaňky baý adam diýip. Oň ondan soradym diýýär. Salam aleýkum hajy aga. Waleýkim salam. Näme narahatyň bar? Diwara bakyp aglap dursuň. Näme gürrüň bar diýdi. Onda gözleriniň ýaşyny sürüp aýtdy diýýär. Şu haty görýäňmi diýdi. Diwar ýazygly. In hemmi gözeret. Şu haty görýäňmi diýdi. Hawa. Näçe ýyl mundan owal men ýazdym şuny diýdi. Ol wagt men bir hizm furuşdym. Ştada durup odun satýardym. Gyşyn, tomsyn men ştada. Işim hizm furuşy, zogal furuşy. Indi ondan näçe ýyl bu wagt geçdi. We Allah Teala maňa şu gadar sirwet berdi, inäleke maşyn, näçe karhana. Men şu ştak geldim, ýene şuň sözi şuny ýazmaga diýdi. Näme ýazýar? In hem bir gözel. Bu ne geçip Kime galypdyr? Ger be döwlet beresi, ger be döwlet beresi, mast negerdi merdi. Ger be zillet beresi, past negerdi merdi. Ähli alem heme bazyçeýi hewesen, Ger to bazyçeýi in dest negerdi merdi. Bazyçe, şu dünýä bazyçe bolsa. و این زندگی دنیا چیزی جز سرگرمی و بازیچه نیست و بی تردید اگر می دانستند سرای آخرت همان زندگی واقعی است.